orada gözlerine. Erkek adam yığıladı uyatsızlar. Bizden kaytan üçün. Vicdansızlar. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Aşgabatyň aeroportunda onurça ýolugçynyň Türkiýe göwerilmeýändigi baradaky video gelip gowuşdy. Videoda raýatlaryň türkmen häkimetleriniň olary ýurtdan çykarmaýandygyna nägililikleri, hatda gazaplylyk bilen reaksiýa bildirýändigini siňnasa bolýar. Nime çıkanı bu tresler çıkanı? Hala adam kurtarmadı mı? Adam son geliyor mi? Ýolugçylaryň gep gürrüňinden olary biletleriň satylandygyny, ähli resmi namalarynyň düzüwdigine garamazdan Türkmenistanyň çäklerinden çykarylmaýandygyny aňsa bolýar. Bunlar yalanla bilet satadlar kasaya pul girsin, bütçet olsun, adamlar üstlerde ödülsün, affedersiniz. Hey, beçede hemme vizası var, kimliği neçerli var, işleyecek yerin adresi var, bir gezek geldi, akanı bir işaretlemesin. Ne akanı işaretlemesin? Sol bir wagtda Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň wekillerinden videodaky ýolugçylaryň näme sebäpden Türkiýe göwerilmeýändiginiň sebäpleri, umuman bu ýagdaý dogrusynda hiç kili kommentariýa almak başartmady. Emma soňky wagt Azatlyk radiosy bilen habarlaşýan, hususan da Türkiýe gitmekçi bolan türkmenistanlylar hiç bir sebäpsiz Aşgabatyň aeroportundan izine gaýtarylýandyklaryny aýdarlar. Yeri gelende belletek Türkiýe türkmenistanlylaryň iş gözleginde çykýan esasy ýurtlarynyň biri bolmagynda galýar. Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan bir ýolugçy Aşgabat aeroportunyň migrasiýa gullugynyň öňünde daşary ýurda göwerilmedik nägili adamlardan emelilen üsmelikleri her gün diýen ýaly görse bolýar. Daşary ýurda göwerilmeýän ýolugçylaryň aglaby köpçüligi vilayetlerden gelen raýatlar, migrasiýa gullugy Laýtydy, Daşawut hem Lewap vilayetlerinden bolan ilkinji daşary ýurda gitmäge sinenşän adamlary saklap izine gaýtarýarlar diýip gurrun berdi. Bu ağırlıkta Aşgabatyň halkara aeroportundan Türkiýe we Dubaýa gitmegine ruhsat berilmedik türkmen raýatlarynyň atlarynyň Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň gara tanywyna goşulandygy baradaky maglumatlar gelip gowuşdy. Dubaýa Türkiýe gitmekçi bolanda uçara göwerilmedik raýatlaryň ählisini diýen ýaly migrasiýa gullugy özüniň gara tanywyna goşdy. Mysal üçin, şol raýatlar gaýtadan başga ýurda gitmekçi bolanda ýekelikde ýanyna çagyryp, öňkü gidip bilmedik gezeklerini ýatladyp, "Sen öňüm bellikde dursun, bizi bizar etme, gidip bilen ok sen" diýip jogap berýärler. Diýip anonim şertde habarlaşan türkmen raýaty aýtdy. Galibertide ýurtda hereket azatlygy, raýat we siýasy hukuklar baradaky halkara konwensiýa tarapyndan kepillendirilýär we Türkmenistan bu konwensiýany baryp 1997-nji ýylda tasdik edipdi. Şeýle-de Türkmenistanyň öz kanunçylygy hem raýatlaryň ýurtdan erkin çykmak we izine dolanyp gelmek hukuklaryny kepillendirýär. Muňa garamazdan daşary ýurtlara sapar etmek isleýän käbir raýatlaryň siýahat mümkinçilikleriniň çäklendirilmegi, ýagny olaryň uçara göwerilmeýändigi barada Azatlyk radiosyna dowamly maglumatlar gowuşýar.